Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20 fevral hepdeniň ýeşilme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasyna. Şuňky çykyşymyň temasy Türkmenistanyň syýasy, ykdysady we sosial kriz. Gelin şu arada biz gürleşelim ve men bir näçe material görkezdiňde şu materiallaryň size ýa-ni manysyny düşündirin. Ine birinji bilen men gynançly habara başlajak bolýan hormatly vatandaşlar, ine bir näçe gün mundan ozal İzmir'de bizim bir iksan vatandaşymyz öldürüldü. Bir maşgala bir erkek adam ve onun aýaly ýaş adamlarym däl, iş bar diýip İzmir'de ýerleşen bir villa barýarlar şular ve şu ýerde baran wagty hiç zat sebäp bolman şu adam öldürülýär. Şu adamlar öldürülýär. Görgüler Türkmenistan'da yan gelen iş migrantlar, iş dikkelen adamlar ine şu ýaly betbaçylykly güne tede var bolýar. Hormatly vatandaşlar, men bir parça video görkezjek bolýan. Şu video agyr, egerde çağlar ekran ununy bolsa aýryň ýa-da özüňiziň emosiýaňyz güýçli bolsa da şu video seyretmeň ulhaýyş. Ine vatandaşlar şuna ýaly video geldi bir de gatgynanç video. Şu ýaly bizim vatandaşlarymyz daşarytlerde agyr betbaçylyk ýagdaýy tede bar bolýarlar. Men şu ýaly video köp gelýär, men hemmesini görkezmem ýok, agyr videolar. Ýöne käwat görkezmeler bolýar, sebäbi şul sizin hukukluğunuz boýunça, sizin nelegal ýagdaýda daşarutda işläp, şu ýerde hemme kriminal elementler sizi şu nelegallygyňyzy ulanyp, hiç siz baryp ardet bilen zok şonu ulanyp kriminal ýagdaýa salyp gidýärler. Bu ýaly bir topar adamlar öldürilýär, organlar alınýar, ýene bir pulny bermän, muny pulny berjekkä bolup öldürýärler, urýarlar da dedi. Bir topar da. Şoň üçin ulhaýyş. Siz egerde mecbur ýagdaýda daşarda barsaňyz işlemäne maksimalna öz hukuklugyňyzy goran. O diýmek näme? O diýmek başarsaňyz da legalny işleň. Legalny işlediňiz bir patron barýan ýeriniz belli. Şo ýer bilen bolun. Şo ýerde iş şertler dogry ýagdaýda gowy bolmaly. Egerde onu etmeýän nelegal bolup hökman işlemeli bolsaňyz, Türkmenistana gaýtman, başgalar ýok, maşgalar eklemeli bolsaňyz maksimalna bezapaslyk hukuklugyňyzy gowlaşdyryň. O diýmek näme? O diýmek ýeke bolmaň patron bilen ýa ýeke bolmaň barýan ýeriňizde bir narkydyn ýa habardar edin bir ýerini ýa her wagt bir öz watandaşymyz bilen argatnaşyk saklan, sizden habar alınıp durulsun. Sebäbi häzirki ýagdaýda Türkmenistan hökümetiň bizim dogan arnaşymyz, bizim watandaşlarymyz agyr ýagdaýa saldy. Bu adamlar Türkmenistan'a zordan çıkıp terk edip gidip bez dokument, dokumentlerin sorağı geçip gizlenip hiç kim bolyan yerlerini aýtman mecbur ýagdaýda öýler izolasiýa girýärler. Ine şu ýerde de problem başlaýar. Sertap bunun ulhaýyş. Sebäbi diňe biz özümizi gorumsak hökümetden tolk ýok. Hökümet gaýty bize kömek etmeýän şu ýagdaýlara, şuray ýagdaýlary döretdi. Gurbanly Serdar Berdimuhamedow. Şuray ýagdaýlary döretip biz mecbur etdi daşarda gidip işlemäne. Ol biramda, ikemde, üçemde, beşemde 45% halkyň 45%. Baý döwletiň garyp halky iş migrant bolup daşarda işleýär. Olum bir bolýa diýsem bolýa, daşary ýurtdaky bandit hökümetiň wekilleri konsullar, ilçihanyň başlygy, wayenny ataşa hemme zatlaryny taşlap
bizim grajlarının iyiliğinden kovlap yapıyorlar. Yani MHM, polis, Türkiye'nin gullukları detektif tutup o adamlara pul verip, yani bizim halkımıza kömek etmeli adamlar, bizim halkımıza kömek etmeli, kayıtı detektif tutup, yani Türk hükümetinin İçeri İşler Ministrinin orunmasarına ziyatka verip, şonun işleşiyade bizim vatandaşlarımızı tutup, yani Türkmenistan'ı yürüttü. Yine Türkmenistan haçanla bir devlette saylaw bolmasa, bir devletin yol boşasını bir vice premier ya keza gelip öldürüp on deregine şoň wezipetini alıp bir näçe ýyllap keyç çekip gitar çalıp owaz aýdyp öz hoşuny keyipläp soňam bolsa ýadap öz oguny goýan ýagdaýynda halkyň hiç ýyly rol bolmadyk ýagdaýynda ine şu günlere biz gelýär. Yani şunu düşünecek olan, her wagt aýdanymda biz öz durmuşymyzy özümiz gurmaly. Yine gynansak da Türkmenistanyň eger hakyky saýlaw bolan bolsa, halk öz ýol bolsun saýlan bolsa, onda o saýlanan adam halka hyzmat ederdi. Ve şol wepat bolan watandaşlarymyz daşurtda iş migrant bolup gidip ölmedi. Yani şol anyk şol. Gynansak da şu Niyazy öldürüp Berdimuhammedow gelenine hemme zat çaşykdy. Niyazdan bir gowzat däldi. Ýöne 1991-nji ýyldan bäri biz goşulamyk 32-33 ýyldan bäri biz hökümet aýratyn, biz aýratyn, biz watanyny hökümet söýýär, kabinetlerini söýýär, wezipelerini söýýär, olaň ýa kabinetlerine suratlar söýýär, biz watanyny söýýär. Biz agzywaşyp watanyny söýüp hökümeti kontrolda saklap, hökümet bize gulýal hyzmat eder ýaly eden bolsa, biz Ýewropa döwleti ýa ul döwletler ýaly ýaşadyk. Gynansak da bizim işimiz ýok hökümet bilen. Hökümet kontroldan çykan soň bandit bolýar derrew diňe öz meselelerini çözüp, öz ýa pikirlerini, öz ýa maksatlaryna ýetýär. Bizim maksatlarymyz, bizim ýa halkymyz üçin bolýan problemalar, meseleler çözülemek. Yine men size bir video görkezýän, şu kim şu zatlaryň günäkary gelin sizin hormatly watandaşlar. Yine özüne prezident diýen bir adam şul hemme bolup geçýän zatlaryň günäkary. Sebebi hemme ýerde hemme adamlaryň wezipeli adamlaryň ýa-ki haklaryny özüne çekdi de vertikal gurdy, ýa vertikal hökümet gurdy. Şundan bir sorak hiç gymylap bilen. Näçe men şul adama bir ölse ya bir gynata ya bir maşgala Türkmenistanda çörüksiz galsa, nakarsa iş galsa şul adamyna kardy aýdýan. Özünden özem aýdýandyr. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly kasam edýär. Hormatly watandaşlar, ine dawaraly kasam edýän, ýa dawaraly boyun alýan diýip aýdýar. Ine şul keza bandit hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhammedow. Şul bandit keza hökümeti normal hökümetden 1991-nji ýylda bizde hökümet bardy, parlament bardy, suwtlar bardy. Hemme zat işleýärdi. Agyr ýagdaý bolsa da administrativ ýa-ki döwletiň gurulşy bardy, işleýärdi. Ne birinci Niyaz şonu ýa kezaplyk bilen ýa bozdy. Soň Gurbanyl kezap ýan bir adam öz tohumynyň milli lideri däl, öz maşalasyň milli lideri.
men näme çykdygyny suwd eden, şol polny da bidetdi. Ine ýagdaýlar şeýle. Indi ünsüyorum. Şul yankı çıkış eden kezzap Yeközde bir kanun Türkmenistan prezidenti. Şun yankı şun başlığı, şun yol boş, şun kakası, şun kezzaplığı, şun getirme adam, kezzaplık yolunu yankı traktör bilen meydanına bu edenler şol kaliyadan çıkarman akırıp durun adam, ulu bandit, önkü prezident öllük gelen kezzap, cinayetçi, azat gezip şunu tutmalı, Kurban Berdimuhammedov. Türkmen halkının haklarını ve pullarını iyip gören kezzap, halkın içinde en yığrenilyen adam, öz tohumunun arkada Kurban Berdimuhammedov. Söz sizden, aýdýaryn. Hormatly adamlar, hem boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbaşyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlama bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda dağ ýaly ýatdylar. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekillerini Aňarda ýani Türkiýede bolsa elçixanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Şulardan düşünenek mi? Şunun alıp baran siyasati, krizisi düşünürsen, şu kriz, daşı siyasat, yani krizde bolan son adamlar için gitmeli olur. Türkmenistan'da iqtisadi kriz bolan son adamlar içinden gitmeli olurlar daşına. İş migrant mı işlep ölmeli olurlar. Şu adamlar düşünen olun ki Türkmenistan'ın içinde sosyal, maddi problemlerin ummasız bolan için Türkmen halkı daşına gidip işlep Türkmenistan'ın içinde çağızlıklarını, yani sosyal hükümetin sosyal kömek etmeli adamlarını öýleri işlep, saklap, risk alıp, kriminal ýagdaýa girmeli bolup, ölüp ekleýärler. Düşünýär mi şol adam? Benim çıkışlarımda görýär. Derhal netije çykarýarlar. Ine hormatly vatandaşlar, näme üçin biz daşyrutda gidip şol ýerde kösünüp ölmeli? Kim şoň günäkär? Näme üçin biz şu agyr ýagdaýa geldik? Egerde şul kısan kezzap öz borçlaryny ýerine ýetiren bolsalar, egerde Türkmenistany çöktürmän, korrupsiýa salman, gözel edip östüren bolsalar, onda bizim vatandaşlarymyň maşgalatyny eklejek bolup Türkmenistanyň daşyna gidip işlemedi, ölmedi, şu güne salınmazdy. Men günne habar aratdym. Russiýada olurly, Omskda olurly, Tomskda olurly, nemede Ukrainada olurly, betbakçylyk nemede yani Türkiýede ölürly. Nirde şertler, iş şertler bolmasa, nirde agyr iş bolsa, o ýerde de iş düzgünüň şertler bolmasa Türkmenler işlemeli. Özem ardan. Ölmemi diýerler de şert ýok da. Sen stroýkada ölýän, gaçyp alýan strahowkasy ýok. Ya sen risk alıp bir villa barýan, o ýerde de organ ýygnaýarlar, senin bilemok barýan, seni öldürýärler. Ya görgüri ýa-ni student bolup işläp, gyş aýlaryna eşik bolman, döşüň açyp motor sürýän, soklam ölüp kalýan şöyle. Şu ýaldatlary Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowyň günden günekarlygy. Günden günekar şu. Näme halky Türkmenistanyň içinde şertlerden ol. Biri Türkmenistan prezidenti, biri öňünde milli lider diýip gelipýär. Olum hiç arkada diýip gelipýär. Sen ölen adamın arkada bolup biljek mi? Belki arkadagly gahrman. İki zan gahrman, biri iki gedek, biri bir gedek gahrmanlar, arkadaglar, alabaylar, men sen näýe atlandyrjam, men ama maskara. Türkmenistan'ın içinde bir yigrenlen adam olsa sizin itiymiş şu. Hemme yerde adamlar gurruna diye. Oğudun içinde adamlar. Şuları öldürecek olup, yani yüreğe düştürür deyip, yani atalı olup, gelip böyle. Bir saytebek gördün ya.
Sebäp bolduğu şunu alıp gidiyorlar. Ine şu ýaly Türkmenistan hökümetine pul gatı al. Türkmenistan hökümeti öňkü belgiler döwletlerden bermezden, döwletlerden we gurumlardan täze belgiler göndärip ber. Inanyň Serdar Berdimuhammedow ýam kiçik firmalar bilen duşup başlady. Kiçik firmalar bar ya, ýa Suriýa, olaram gaçyp ýörler. Ay şu bilen duşsaň pul sorýarlar. Dip gaçyp ýörler. Sebäbi pul ýok. Han gaýra dedim şunu gurun, soň tölerdi. Biznesmen pulunu sanayandır. O variantlar yoktur. Seni 100 etse bakadını kaldırsan evet pulunu koyup son alıp bilmeyecek olan neyme garip deyip olur katda oraydı. Yine şu ýagdaýlar Türkmenistan'a bolup dur, Türkmenistan çöktü, pul göllep tap bilen ok, Raşid Meredov Daşevr'de gidip Katar, Dubai, Saudi Arabiyalarda entep zordan yanvara fevrala Türkmenistan büdjetine yak aylık bolur ýaly. O bolur ya, bu bolur ya pul tap gerli. Inni başka pul yok. Pul gıtçılık gatı uli. Bazılar boş, men videolar görýändim. Bazılarda satışlar, bazı adamlar yok, alıcılar yok. Yine şuraya ýagdaý, hormatly vatandaşlar, 2024 ýylyň 17 fevralyna Türkmenistan Daşary işleri ministriniň ornatary Mehri Beşimowa Fransa Türkmenistan Sowda palatasynyň başlygy Marie Helen Berard bilen duşdy. Yine men size bir näçe sany ýa-ni gurky maglumatlar göküreýin. Hormatly vatandaşlar, yine şu Mehri Beşimowa diýenimizde yine şulaýar. Pardon. Yine şulaýar Türkmen portalda yine şu surat men urulçyk boly. Yine şulaýar Mehri Beşimowa diýen aýal häzir Daşary işleri ministriniň ornatary, ýa-ni şu aýal gidip Türkmenistanyň ýüzüni görkezýär. Şu aýal Fransaga gelip gurumlar bilen duşup, ýa-ni bunu döwlete kabul eden ok, ýa-ni o Frans Türkmen birleşigi, Frans Türkmen näme diýär, Fransa Sentral Aziýa Drujba diýip, ýa-ni senatda bir gurumlar bar, şolar bilen duşup, bular kardy diýär. Bular bize tiýit kömek maşinleri berin, bizim halkymyza gerek, bize dermanlar berin, bize onu berin, bunu berin dilek ýa. Den şertde, den derejede argatnaşyk diýär, direkçiler. Ine bilemok şu garnaşy diýerler Gurban bolýan, ýa Gurban bolýan, ýa garnaşy, ýa dosty, ýa garnaşyň dosty, hökümet şeýle häzir. Ne şu ýal entep ýör, nemede Ýewropada ine 17 fevralda geldi Fransa. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýal gitdi ona çykyş etdi. Fevral aýyna 23-nji ýylyň fevral aýyna berilenni, ýa Daşary işleri ministriniň ornatary diýip, ine Daşary işleri ministriniň ornatary Wepa Hajiýewa bady, onsoň şul ýa Mehri Beşimowa şu ýal inanyň ona çykyş edip, ýa aýal gyýlaryň tematikasyna çykyş edip şeýle diýär. Türkmenistanyň aýal gyýlarda problemi ýok. Parlamentde de bar. Bir çağlar terdiýär, çağı ýa-ni doguruşy ösýär. Aýallar hem ýerde ýa haklary bar, pasobiýalar her ýyl prezidentiň karary bilen köpelýär diýär. Ananyň men keypine diýmek şu zatlary, ýa-ni o sizi oýnap aýdamak, häzir göküzär. Ne şu Fransa'da duşun, yine şu Chambre de Commerce France Türkmenistan'ın Targow Pramyşlyk palata France Türkmenistan'ın aratyna, ýa şäherlik aratynaşyk telekeçiligi nimetmek üçin, östürmek üçin ýürüte bir guruma bar, kiçik guruma, yine şoň saýty, şöyle de şular duşya gelýär, nime diýär, uly bir özgeçler ýok, uly bir gatnaşyk ýok, uly bir ösçüler ýok. Ýöne ofitsialny gelýär duşya, pul sorýa gidýärler. Ular gator ünsemler ok. Yine derdim onu, men ýalňyşmasam, şul 2 fevralda çykyş boldy, howa 2 fevralda 24-nji ýylda çykyş boldy. Şu ýerde Mehri, ýa-ni Beşimowa çykyşy bar. Men size görkezýän. Şu ýerde okap berin, orçy okap berin. Ine muňa bir topa pretenziýa bildirýärler, bulam diýär Türkmenistan häzir şol sizin aýdan ýa-ni tekliplerinizi aýdan
nägeliklerini aydan meselelerini bir täze kanunlar alıp täze ýa-ni bizim kanun dörejiligimizde unutman şonu ýa-ni kanunlaryň içine goýup biz şol işleri eder diýip oýnalyp gidýär. Gurbanuly ine sen Türkmenistanyň kanunlaryny, konstitusiýasyny, Türkmenistanyň gol çeken konvensiýalaryna getirmeli. Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň bütün dünyada boyun alan şertnamalary, konvensiýalary, jogapkärçilikleri deňgelen ok Türkmenistanyň ne konstitusiýasy bilen, ne ugolovny kodeks bilen, ne administratiwny kodeks bilen, ne grajdansk kodeks bilen, grajdansk prosessual kodeks bilen deňgelen ok. Şonu ine sizin birinji işiniz, siz başga döwletlere gidip pul dilemeler. Siz ýa-ni Serdar Berdimuhammedow kimsedip başga döwletlere gidip ay ol tormuz laýat bilen meňne gurlaşyň diýip ýa öňe çykmalar. Siz prezident dälinde şonu boyun alyň siz. Ola jogap bir iş berin, bir iş ýasyn olan. Ýöne gelip ýa kabinet ministrde oturup soň gidip içip gezip ýörmesin öýden gaharny köşüşdirip. Berin şonu işleme. Siz diňe öz işleriniz edin. Sizin bir topar işleriniz var. Türkmenistan konstitusiýasy bütün dünýäň normalaryna we konvensiýalaryna deňgelen ok. Türkmenistanyň kanunlary, polis uğruna, MHM uğruna, adam hakları uğruna hiç zat deňgelen ok. Şonu düşürdüň. Ana sayladyňyz el çapışýan ýa-ni ýaşurlary, el çapışýan adamlary, olar ukypsyz, olar size hiç zat hödürlenýär, olar bilenýär. Ine men size alert edýän, signal berýän. Şol kanunlary siz ýa-ni mejnarodny, halkary gurumlaryň kanunlaryna getirmeli. Sebäbi siz hem ýerde gidip boyun alýaňyz. Siz boyun almasaňyz, ine bäşim, mähri bäşim boyun alýar. Ine açýardy, prezentasiýa açýardy, ýa-ni ýa 125 deputatdan parlamentde 32 tane ayal var. Ayalyň haklary ýa-ni päsel berilen ok haklar bar. ýa-ni telekeçilikde de bar, hususçylykda da bar. Ine bizim bir planymyz bar. Milli planymyz bar, milli maksatnamamyz bar. Ayal maşgalary östürmek, çağlary östürmek, şolara kömek etmek maksatlar bar. Hani olar? Näçe Türkmenistanyň çağı ölümi köpelýär. Köpelli. Näçe Türkmenistanyň ön 150'den 300 000 adam ýylda dogulýan bolsa häzir 50 000 zordan ýetdi. Hani planlar? Hani maksatnamalar? Näçe şu maksatnamalary ýerine ýetirmek üçin büdjetden pullar şu maksatnamalara giden nokta gönü arkada gelýärdi, arkada diýen kezzap gelýärdi, büdjetden 3,5 milliardy arkada şäherine urýar. Serdar dympometrik bilen ok. Hiç tartip bilen ok. Hani maksatnamada bar büdjetde arkada şäherine 3,5 milliard gurmaly. Jemi Türkmenistana gelip çykýan pul 20 milliard, şoň 3,5 milliardy, ýagny 18% goly pul arkada şähere gitmeli. Kim o karar aldy? Hani döwlet büdjetine barmy şol atlar? Ýok. Näçe şol kezzap gelýärde bizim büdjetimiz öz jüzýaly ulanýar. Näçe aýal gyýlary şu büdjetden pul ýeten ok. Näçe çağjyklara baran ok şol pul. Näçe çağlaryň pasobiýatyny 2, 3, 4 çağly aýalyň pasobiýaty götürilen ok. Hani saklak görüm çağlaryň. Näçe çağlaryň pasobiýaty ýa-ni dolara konvertasiýasyna getiren ok. Şoň esasyny kesitleň ok. Näçe çağlaryň konvertasiýasyny pasobiýatyny 3 ýardan hasap edýäňiz, onu 7 gedek pes bolýar bolmasyndan. Näçe şu zatlary siz ýol berýäňiz? Indi bu näme diýär? Häzir aýdyn. Bir topar bir direkt zat diýär. Показатель материнской смертности на 100 000 человек живорожденных снизился с 3 в 2015 году до 1,7. Bu diýär. Ayal maşgala çağı ýa-ni bolanyna şoň ölümleri peselli diýär. Elbetde peseler sebäbi çağı doglan ok. Öň 3-4 esse çağı köp dogulýan bolsa, elbetde şu çağı dogulanyna ejeleri ölýän sany köprek bolýan bolsa, egerde 3-4 gerek peselin bolsa, ona sen pakazatylygam çağı çağın dogulýan inen çağı doguraka ölümi olum peselýär.
kim alacak bolýan? Türkmen halkyny ya onu mi? Aýgara şurýaly, ine ekspertler soraw berýär şuňa, ýani spesdokladçyklar soraw berýär. Şuňa da ýani agdyny dolduryp alýar. Atwety delegasiýa. Biz ýani ine ekspertler soraw berýär, bulum delegasiýa jogap berýär. Şurýaly onuň öňüne Türkmenistan aýal gyýlaryň ýani ýagdaýy boýunça, çağrıň ýagdaýy boýunça jogap berýär. Ýüýte daklatçyklar bar, şu ekspertler bar, soraw berýär. Adam hakkları boýunça aýra tiňliklerçe oýrady şurýaly. Ne şurýaly şul aýal maşgala Mähri Bäşirowa beýleki hökümetdäki işleyen adamlar hemmesi süpük yalançy. Şul ýol boşdy, kezzap bolsa, onuň atasam kezzap millidir bolsa, hemme zat yalan. Kezzapçylyk da maşençilik. Hemme pakazatyrlar yalan. Hemme statistika yalan. Bunu bütün dünýäni alýar. Şunu okak görün ya, hormatly vatandaşlar, ine şunu men ýalnıja okudum bolýan gata harmerli sebebi yalan maglumatlar berip bütün dünýäni alap Türkmenistanyň hemme zat gülýanlyp adamlar ýatyrýar ýa-da halkary gurumlar. Ýöne halkary gurumlar bolýan. Ine onuň saýty şöýerde ýani 2 fevralda daklady görüp berdim, şo ýerdaky ýynakda Türkmen delegatsiýasyna berilen soralar we jogaplar görüp berdim. Men häzir wagt ýetirmäýin onu görläp. Ýöne görüp berdim, şo ýerde köp biderek boş yalan zatlar köp. O ýerde bir bellek keşekladym. Türkmenistanyňky enelere kömek edilýär, pasobeler her ýyl galdyrylýar. Olar gowy seredilýär, ýürüýte gurumlar we eneler ýeköller däl. Aýal maşgalary işler, amma iş ýani alanyna birinji ýerlerde olar ýani birinji bilen şolar ýalar. Bir topar yalanlar. Gepleşige dowam edelim hormatly vatandaşlar. Indi men ýani siziň bilen başga soraw sedip geçeýin. Men ýene biziň bir daşy işler ministriniň vekiliniň çykyşyny size görkezýän hormatly vatandaşlar. Muny bir diňlen bir samaz ýalanly. Bir bellemeli zat ruhşa gowy ýaşlaýar. Eýen begendir ýa. Ýani diýip biljek zatlaryny aksentsiz gurulýar. Ol gowy ýöne manysy ýok. Diňlen şunu soraw berýär. Şo soraw näme şul ýani jogap berýär. Nifir. Şul onu ýygnak gidip dur şo ýerde. Şul Türkmen delegasiýasy, Ünferin Mozan Hacıyev ve şulayan adımlama doğrusu şol berilen soraw jogap berýär. Şun beren jogabı hemme şoka düşürdi ve hatta şu Türkmen делегациясына şoka düşürdi. Bir dinlep görün. Я прокомментирую вопрос о ЛБТИ. Уголовное законодательство. ЛБТИ näme? BTI Türkmenistan'daki yani burada satacak olan alacak olan BTI'ye varıp spravka almalı. O düşnükli. LGBTI deyip yani yürüyütü cins hayatiyetleri boyunca sayılanan adamların yani birliği, kesitlenişi. Yönü bunun diyen adı ne hemen? Ben düşünemem. Ne hemen vurun var yavrum? Прокомментирую вопрос о ЛБТИ. Уголовное... LBTI. LGBT ba, BTI ba. Eğer siz bilen olsanız yan komentar edin. Ben evlenmem. Oturup kelle dövdüm, internette gördüm. Oraya kurma yok. Oraya ya kefitleme yok. Yine şuraya bizim vatandaşımız. Прокомментирую вопрос о ЛБТИ. Уголовное законодательство Туркменистана основывается на принципах законности. Yine şu LBTI bolmadık zadi Türkmenistan kanunları ile kefitlenirli. Türkmenistan kanunları goýa, Türkmenistan kanunları şolara ýani şu LBTI däki adamlar meýa guruma meýa şolara ýani dol ıhtiýarlyk we hukuklygyny goýa diýip.
равенство человека и гражданина перед законом. Насилие, шантаж или иные преступные проявления являются преступлениями. И, соответственно, все лица, независимо от их сексуальной ориентации, в том числе и ЛГБТИ, Türkmenistan'da dünyada yoklar barken. Yürütü seksual oryentasyonu LGBT'yi. Dünya şu adamı LGBT deyip birledi. Yönü Türkmenistan bu adamın daşından yeni bir yürütülüştürülün adamları tapıp cins taraftan yani kesitlendirmiş adamları tapıp olur LGBT'yi diye edip şu kanunu sorun yani haklar giyirildi deyip bir toporda samırda yapıyor düşünmeyen. Yine Türkmen delegasyası. Şunu dinleyip adamlar gülüp yıkılıyorlar. как бы находятся под защитой государства. Ünferim, elbette diyen bak vurumam beni yani. Dünyada yoklar, devletin kuğruğunu yerleşer diyor. Yine Türkmen delegasyası. Yine bir bellek keşekler adam ama tüyleme oğudun gelin yine Rusça Google'ya aksansı yan bir Google'at. Şuna yalın yankı nimetini bilemek yönü indi kırık yankı ediyen materyallarını bu seride mukadip fikir ediyen elbette sen çıkış edeninde stres oluyor yönü elbette deyip birinci sözünden başlayıp ortasında bir neçe olup sonunda da otursan açık benim fikrimce diplomat olup iş eden onan Türkmenistan'ın daşını diplomatiyada siyasi meydançasına özün görkesen men fikrimçe yanlışak mı yani. Yine yanına o onaki Türkmenistan vekili hadir ve Hacıyev otur. Bula ştatny yani emhemeshnik yani officer emhemede işleyen. Bunlar düşünen oğlum emhemelerini yani daşını çıkarıp şoları şu siyasi meydançada qoğrar deyip fikir edip utanman şoları oyarlar. Hemmeler bilye üstlerine oluyor. Yine Türkmenistan neydi? Yine şuna siyasi bankrot diliyor. Siyasi katastrofa diliyor. Türkmenistan'ın daşından alıp barayan siyaseti katastrofa. Kurbanın serdarı Avrupa'da gördün onu bir yıldan doğuştu nimetti. Yok görmezsin. Bunların yankı elin vermek el ver salamlaşmak mazharı var dünyada. Düşünün. Hatta diplomatlar mazharı var. Yine şöyle pasport mafyanın başlığı Raşit Miredov şu atlara ün verir mi kadiyen? Yine Raşit Miredov boyunca ben aydayın size. Raşit Miredov'u Serdar Berdimuhamedov köptün meri ayıracak oluyor. Ayrılan o. Kurbanlarım karşı şuna ne yapacak? Sebebi Raşit Miredov Rusya tarafından Türkmenistan'ı kontrol etmek için koyulan adam. Şuna ayıracak olsalar Lavrov'a canı diye. Men Serdar Berdimuhamedov ayıracak oluyor. Lavrov'un Serdar'ı canı diye her Rusya'nın sayıları torinçe hiç kim bitmemeli, hiç kim ayırmalı, şunu ellemem diye. Men diyecek koyanlar. Bunlar Rusya devleti bizim daşkı siyasetimizi kontrol ediyor. İçki siyasetten kontrol ediyor men size düşünüyorum. Ne öyle? İçki siyasetin bizim ahranın başlığını kimi koymalı, kimi emetmeli, yine şu ikisini kezzap, özünü umurmayan hem Türkmen halkının hem devletin ministerinin, kabinet ministerinin içinde hem daşkı siyasette bir adama bağlı olan neutral devletin yoluşu. Rusya'nın Putin'e bağlı olan neutral devletin yoluşu. Hatta öz ahranatından Rusya ile sığınsalar yani. Men hükümetteki işleyen adamlar ilgileniyor. Sen ne yapıyorsun Rusya'yla yazın? Bunlar kim? Bunlar öz ihtiyarlı adam değiller. Sizem el çapışıp arkadan şokrat bir topar masalattır aydıp elini okşap, ayağını okşap, başı yerini yalap yetmiyorsunuz. Utanın yok mu? Ol durdeli fiyal yallağa ola ömrünü şeyle. Ol yallaklamasa bir daha yalamasa yatmam bile o. Ola düşünüklü. Yönü sizin köp bölümünüz halkın içinde mi? Kur'an'ın kardeşleri değil. Ne yapıyorsun ne diyemez? Şu kadrlar, Vatan Programı'nın kadrları YouTube'da galli onu hem alıp Türkmen News, beylik malumatlar, dünya malumatı alıp yığınak görköz koydu. Gidecek yeriniz yok onu. Utanç değil mi son?
Yani sizin maskaraçılığınız bütün dünyada belli olup şu yerde kadrlar, video kadrlar alınıyor. Dur. İnni çıkıp bilmerseniz. Koyun şu zatları. Öz avrayınızı koran, kurbanına korap bolmak şu. Katastrofa. Politiski trup değil ya. Serdar, ola yani prezidentten bolup yetişmedik politiski trup. Yani siz entek açık sizin yani hümmediniz var. Yitirmen sonkini. Sıpaçılık edin, akıllı edin, bırak edin de sıbın şu zatlardan. Hormatly vatandaşlar, yine iyiden devam edeli. 20 fevralda men öňem aýdýadym, Gurbanoğlu allygyna kargy berýär. 20 fevralda Halkara Medilinde Birleşen Arap Döwletleriň vice-prezidenti Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan bilen duşu boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Gurbanoğlu şonda pul kargy diledi. Ýagdaýlar kyn. Raşid Meredow algyya ýani duş gurnap berýär, onu getirýär. Gurbanoğlu arkadaş şäherini öküdýär. Aşgabatda öküdýär. Ay biz baýo bize bir milyard 2 milyard pul ya ýöne häzir açyk ýani pulumuz ýetişenok o Hytaý telenok o telenok bize bir 5 milyard gerek bar diýip ýani bulardan pul ýa. Ine şol men kiçik videony öküdýän size. Muňa serdim, kezzaba serdim. Yarın ölü kezzap pul dilige gelýär. Özem inni gidip pul dilek gördü bermediler. Inni öýüne getirip ine garantçylar, ine Türkmenistan döwlet buldy. Ine döwlet guruluşy wa, halky wa, baýlyklary wa. Pul berin, biz hökman berer diýip ümit berin hormatly watandaşlar. Şular pul alıp guruluş biznesine sokup, arkadaş şäherine sokup pullary ogurlak gidýärler, biz bermeli bolarys. Bular bermedi. Bu gaçşak Dubaýa gaçşak bolup, gaçyp atalga tapjak bolup çoýa, eýen maşgalaryny çykardylar. Hatta yegenlerini, dogunlaryny çykarmadylar, maşgalaryny çykardylar. Şo ýerde gaçyp atalga ýani alyp, şo ýerde ýani binalar gurup, şo ýerde ýaşajak bolup gillenjek bolýarlar. Türkmen halkyndan. Ýa bilýär, kriz. Bular bu krizden çykyp bilmeýär. Şol iki adam, Gurbanoğlu Serdar, ne ukyby var, ne şu krizden çykyp bilýär. Häzirki tolkun intek güýçler, ine gelýän tolkuna seredin. Ulu tolkun gelýär. Ýewropa geçti krizi. Amerika geçti. Amerikada agyr ýagdaý. Ýöne bu ýerler Türkmenistana ýaly. Häzir şol ýani täze tolkunlar gelýär, bular ýuwdýar tolkunlar. Çörek gıtçylyk bolýar, bahaly galar. Indi çörek ýok bolmaz, ul bahalardan bolar. Hökümet öz boşlaryny peterler. Bular diňe öz zerur rejimini saklayan zatlaryna sowarlar, bu başga zatlar sowarlar, ýene halk götüner. Ine ünswerin politiski trup, ýani siyasi ceset ine gidip Dubaýyň vice-prezidenti bilen duşýa, ünswerin Dubaýda paçalyk bolsa da vice-prezidenti bar. Ýani şular iki kelleli prezident bolsa da vice-prezidenti ýokdur. Gorkýarlar bir ýerinde vice-prezident edäýse ýerti biz çalşar diýip gatorkýarlar, ýakynlaşdyranok ýanyna. Hatta paçalarym Dubaýda ýani komanda topar bilen ýörýär. Bular ýörýände ýek öýleri daş döwründe bir 30 metr hemmede ýygyny öňüne gaçmaly. Näçip bular ýakynlaşmalylar. Gatorkýarlar. Halkdan ýa-na kömekçilerden, ýa-na wezipeli adamlardan gorkýarlar.
Sen emegerde Dubay'ın vice-prezidenti gelseniz, şuraya köşkü siz kabul etseniz, siz maydanı be, bu bayi yani, bizde yok şu da deyip. Bu yürüyde kartinka. Şu kartinkanın daşı, yani içi, konvertasiya yok, pul yeten yok, çörek kımmat, halkın yağdayı kıyın, 45% halk daşına gitmeli, mecbur yağdayda çağrını kılacak olup. İçindeki adamı Türkmenistan terk edip gitse, öğünü baktı deyip hata ediyor. Unutverin. Şunun şalığının, parçalığından çıkıp gitse, biz öğünümüz baktı deyip hata ediyor deyip, yani bir de bolluğunu kutorduk deyip, o da adamlar ediyor. Şekara gurur yok. Aygara yine bu açık informasiya, bunun yani Türkmen devlet haberinin beş informasiya açık umumi yöne hakiki kurumlar kartıledi. Ona Dubai şert koydu. Biz kart veririz. Şertler şeyle ayalgılar yapılık olmalı hem yerleri. Onun hakları pes olmalı. Soğut kolor dağıtlar, YouTube'lar dağıtlar ayrın. Ol hem yani gerekmeyecek dağıtları ayrın. Musulmanlaştırmak değerli. Siz bizim tip yani bizim mentaliteyimiz yani bolmalı deyip onu biz verir, bolmasa verecekler deyip. Yani bir topar şartlar koydular. Dine olan başka da şartlar koydular. Yine Gurban'ın şu şartlarda arada yine Serdar boyunalır. Serdar gerek geldi. Bir açık pul için biz yani Türkmenistan'ın şartlarını eğer ütkösek iyerti men bütün dünyada tankide üstüme düşerler. Sena otursun qarz alıp men yani golumu men bağışlap olayım iyizmi ulan otursun hezin edip ondan öz şu gelen pullarım arkadaş şakırına soğuyan yine de men pastayı edeceğim. Lütfen maşinin ne ayrılığını. Öz oğlunu pastayı edeceğim. Pul alya öz oğlunu çektiriyor da Türkmenistan'ın yol açtı. Oğlum uğuş olarak yani onu ağlap pulları getirip öğüleri yani oğurluyor. Öğüt oğurluyor. Yine nastoящий Gurbanlı Bermuhamedov. Unutmayın. Şurayal maşennik oğlunun haklarını oğurladı. Oğlunu ulanıtmıyor. Maskara etmiyor hem yerde. Öz yerine gidip pul kardalıp oğlunu batırıyor. Yani oğul gol çekip prezident hükmüne devletin vekili, devletin представитель hükmüne gol çekti. Öz gol çeken o. Oğlunu paslav ediyor. Etik oğlundan çok hak gelecek tormalı. Gurbanlı gol çekmedi. Gurbanlı kardanmadı. Bütün dünya için, Türkmen halkı için. Yönü hakiki Gurbanlı almış oraya. Şu gelen pulan Gurbanlı arkadaş şehirine soğur. Oraya mı? Yani. Öz oğlunu ulan yani. Bunu ulancığım ay men kakam neme der, men dinastan devam eden kakamdan kömek eder diyen bu bilen o kakadın maşenliktiğini. Maşenlik kakası oğlunu dine ulanmak için getirdi. Bunu halk inni isteyen yok. Şunun yüzünü görse, 30'un iyilikler görse halk şunu yırtatı geliyor. Şimdi şol yani yüzü çalışayın oğlumu oyanlayıp öz arkasına gidip arkadan vuruyor. Yine. Öyle onu şunu ediyen mi olsa? Onu biz halktan kim bunu? Hata mı eden o? Bunun ayyan isteyen vakti canı dilerseniz, geri dilerseniz deyip yani çıkış edenine seyretmem. Bu butonun maşayını. Öyle oğlunu al ya. Ünferin hazır Türkmenistan'ın kaç gidecek olup maşalarını çıkardılar. Yegenlerini çıkarmadı, doğumlarını çıkarmadı. Lütfen. Onu demek bu dine öz topluluğun milli lideri değerler. Bu öz maşgalatın milli lideri. Başkaça gurlar aydıp bırakmak şunu. Yine hormatly vatandaşlar, şunu ýaly maglumatlar bar Türkmenistan'a. Türkmenistan ul bergide ulu ýagdaý gatagır Kardalya nämetçen bilen ok, näde kıyıstan çıkacağını bilen ok. Şul iki sany adam bizi Türkmenistan kıyıstan çıkart bilmeýär. Biz şol çalışmasak bizim variantymız ýok. Men size gönlüm diýen. Onanyň egerde ukyply adamam goýsaň 2 ýylla kösünüp çıkarırlar. Ukyply adam, bir topory bar adam. Tecrübesi bar adam.
Ulum yeterlik değil. Sebebi kimi koysan şol adam yani yolbaşı bolup kreditospasobny bolmaly. O diýmek näme? Bütün dünýäň investisiýalaryny çekmeli. Sen häzir Türkmenistan kanunlaryny düzeltsen, hani gelin investisiýa diýsen investisiýa gelmeýär. Ýewropa sana ynanmaly. Amerika sana ynanmaly. Sen öz göçüklerine ynanmaly. Sen häzir öz göçük edip investisiýany alyp ýene kanunlaryny çalşsan, bular bilýär, o real döwletler köp gördüler. Diýmek, öňden mer görüşüp gelýän bir ýaly opozisiýa, demokratik opozisiýanyň wekillerini goýsaň, öňden mer görüşüp gelýän, öňden mer şul ýanky demokratik gymmatlyklary, adam haklary, adam gymmatlyklary öňe sürüp gelýän we soňam öňe sürjek adam bolsa, onu ynanarlar. Ona investisiýa geler Türkmenistana, tehnologiýalar geler. Ynanyň men gürleşdim ýanky Fransız hökümeti bilen. Aýdýan göni demokratiýalaşdyryň, pul näçerik bolsa bereli. 30, 50, 100 milyard bereli. Tehnologiýalar bereli. Zavodlar gurup bereli. İşleň we şo haritler bize bereli. Sebebi biz Hytaýa ýanky tehnologiýalar berdik, investisiýa etdik bolyn, bize konkurent boldy. Inni bizden ýanky tehnologiýany owurlap bize garşy işleýär. Siz ýöne Hytaýa getirmeň diýip gönül aýtdylar. Biz näçe Merkezi Aziýa bolup näçe şonu etmeli. Hytaý ýaly ösküdür we biz gönül valutalar. Hytaý eger ýüklerini Ýewropa getirmek üçin 45 gün çel wagt sürýän bolsa, biz onu 15 güne getirýäs. Bir topar tehnologiýa Türkmenistana gelse, sen inžener tehnik kadrlaryny alýa, sen içinde hemme tehnologiýalaşdyrylýa, Germaniýaly, senin pulun köp bolýa, senin halkyň baý bolýa, senin halkyň mümkinçilikleri ummasyz bolýa, hökümetiň mümkinçiligi ummasyz, sen Merkezi Aziýada bir Şweýçariýaly zat bolýan. Ine bolmaly şul. Iň arasda ýol şul. Men hökman meni getirin ya demokratik opozisiýanyň planyny getirin diýemok. Ýagdaý şeýle, umumy ýanky düzgünler şeýle. Demokratik opozisiýa diňe men düýji, ak we sapar beýlik aktivistler de bir topar adam mı? İstenini getirin. Ýöne demokratiýany aýdyp gelýän gurumadan çykan bolmaly. Bolmasa bolma. Bolmasa başga gelen basyp alan, muny ýykyp basyp alan, gönü Putin aşağı ýykylýar da ýene de öňkülük täze ýanky sykla girýär. Şunu unutmaň vatandaşlar. Indi men ataly oğul tanqid edip gelýärdim. Bunyň ne meýnamasy bar, ne maksatları bar. Bular näme etjegini bilenok. Bular büdjet jugsýaly bolýar, ýa-ki исполнение büdjet, şoň ýerine ýetirişi disiplina boýunça eden oklar. Bardak diýip bular tasdiqlaýar, näme tanqidleýärdim. Indi näme boldy? Ine soňky çykyşyndan Serdar Berdimuhammedow maksatnama kabul etdi 24-nji ýylyň maksatnama. Şunu kanun boýunça meclis ve parlament şunu tasdiqlamaly. Ine ünsüriň Gurbanyl Berdimuhammedow ahiri öz hakyky etmeli işini edip gördü. Men şunu size götürecek bolýan öwmekden ýöne ine şu bolmalysyny ahir etdi. Şu adam özüni prezidentim der, meclisin başlagam der. Özüni bir Hudaý ýaly hata edýärdi. Şu zatlar kiçilik görýärdi, ahir etdi şunu. Gurbanyl Berdimuhammedow 2007-nji ýyldan bäri şu meçelli halka atşot berip gören ok. Halkın pullaryny ulandy, halkın tegir baýlyklaryny ulandy, o ýa bu ýere pul sowdy, büdjede seretmen, meclise seretmen, parlamente seretmen öz karar aldy, ýöne şoň atşot beren. Hawa soýgul arkadaşlaryna 3,5 milyard. Hani gideji? Hani ol goja bobasynyň adamlarynyň kwartiralarını alıp, yani gorja ýene de arkadaga salyp, görgüleri kredit, ipoteka berip, yani onun kreditlerini ýap bilen ok, köçüde galmaly bolýar. Bu gorja bobasy 50 milyon ekenne. Bir topar adamlar öňden gülýär ýaşak gelýän adamlar mundan agyr durmuşa saldy. Näme? Hani 3,5 milyar dolar goýdun sen arkadaga, haçan şoň giýdeçi hökümete gelip başlar. Näme giýdeçi ol ýaly 3,5 milyar goýar ýaly. Ol näme bir kultur, bir bizim ýanky medeniýet bir ýanky öňden gelýän taryhy medeniýet bir binamy. Ýok. Ýöne şäher. Bütün dünýäde özüni gökejek bolup, samsyklygyny gökejek bolup,
Akıllı musurkular koyup ünsverin. Dine bir köşkünü şo yerde adamlar yani köşkü ayırmak için müme kolay adam işliyor. Hani teknolojiler? Hani yani akıllı teknolojiler? Ne yapıp maşinler işler nokta? Yine de şol ardan tutulan gul bol işlep gören adamlar işliyor. Hekiminin. Yine arkada hekiminin şeyde. Şoň üçin bular nira tykşytly pul goýmaly, tykşytly ýa-ni sowmaly, effektiwne soň giýdije gelmeli hökümete da sezen o. Eýwň işem ýok. Gaza çykarşyny köpeldiň, nebidin çykarşyny köpeldiň, ýeriň baýlyk, Sowet biz halk ýatyp dur. Bular bilenok, biz giden soň ölen soň bilerler, ýöne häzir bular ýatyp dur diýip getýärler. Halk ýatanok, halk goýulýar. Ine gelin diňläliň, hormatly watandaşlar. Senin şul adamlar elçar bütün dünya tarihine giydiler şunu. İstenin yankı eğer yol başı bolanlar şun kadrlar çıkar. Yadında devam edin el çapışıp arkadaş şöhret deyip birinci gıygıryan adam näçip indi demokratiya şöhret deyip gıygıryan. Hani arkadan ýedi Hani arkadan zamanın ýedi deyip yüzüne olur. Utananok şul adamlar. Ertekün biz mecbur bolduk Murad aga ya hökümet aýdylar biz mecbur bolduk şo wagtlar özüňiz bilýän-de arkada bize gün vermedi. İşten gitmeli kendinde. Ne yapış gün vermedi? Gün veriyor. Sen parakorluğu edýän diýip ýa-ni olam seni bagışlaýar, ýöne el çapışmaň arkada diýip gıygır diýip ýa-ni iki ýigitiň arasyndaky çalışmalar bular. Ne yapış sen şonu edýän? Ne yapış etdiň? Ne yapıp işledin şol bandit hökümetinde? Ne yapıp şöyle işlep para alın? Soru belli. Şoň üçin ol atmaskaly işlen o. Men hökümet işgärlerine her wagtym aýdýan. Bular öli, bollinni, öýler barda jesetleri, öýler däle jesetleri. Bu gaçmak bilen. Bunun samolyotlar var. Her kimin öz jeti var. Men bir gün şoň ýaşan ýerlerine çelip ökeden her kimin öz jeti var, samolyotlar var. Şu gaçmak bilen. Gaçanlar hatta ýegenlerine mak gitmeýärler. Siz kim? Siz kim Gurbanly Berdimuhammedow üçin? Hiç kim. El çapışyp arkada şöhret diýip arkadaňyz däl ol. Öz tohumyň arkadagy däl, öz maşgalatyň arkadagy däl. Hormatly halk matadynyň prezidiumynyň agzalary. Bunun allygyna ýazýar. Ulatlar ýazmak näme? Hay Allah, ine şu zatları bütün dünya görýär. Masalaçylyk. Pikir etmeň türkmençe düşünen oklar. Hemme Hytaýça da düşünýärler adamlar. Terjimeçiler bar. İstenen adam türkmen periwodçy tutýar, derre onu çeýnep berýär. Ýat berýär. Ünsverin. Şul adam kezzap bir kanun ýagdaýda hökümet olandypdyr, gelýär. Bir kanun gurma gurup halk maslahat diýip, ýa-ni bir meclis, parlamentiň üstüne bir gurma gurup, ýa-ni öz olyny kontrol etjek bolup, bir topar agzalar ýygnýar. Gelibem, salamu aleykum, ine şuň biziň ýygnamyz, ine şu boýunça diýäwin, ine şul salamu aleykum, hormatly watandaşlar, hormatly prezident, ýa-ni halk maslahatynyň prezidium agzalary, şuraya zat goýar, şonu ýazýarlar o. Sen ýygnan gelýän, sen näme ýazmaly? Dinlemeli, gowy edip, sözleriň manysyna düşünmeli, hakyky aýtjaklarny düşünmeli, onsoň özüňe belli etmeli.
allığına yazmalı olsa diktafon koydu otur da dinle. O zaman öňünde otur da üstüne işle. Maskarçılık dämşin. Elbette. Bular bir kartinka orkoya şul bizim milli liderimiz şunun bir zat diýse her sözü ýa-ni Gurhanna ýazylan sözler ýalyp ýa-ni gurkajak bolýar. Bu ýene de kartinka ýene de öldürän alýar. Ýene de Gurbanyň alýasy pikirde bütün dünýäni güldürýär. Ine şu munda çeli mu üýtgeç aýdan zady ýok. Her sözüni ýazyp ýaly. Ünsven şula ýaly. Şu ýazan olmuşsun. Ýanky bir harpy ýanky daşyna aýlandy. Diýmek şula ýazan ok kim surat çekkä, kim ýazan ok. Gurban Berdimuhammed. Sözüňizi boş ýanky uçuşturmaň. Gidip bloknotlaryny barlaň şula ýazýarlar, ýazmaýarlar. O sizin gönül işiniz. Yani siz boş baklaşka diýdiňem bir ýanky şol ýaly adamlar gaty barlaň şular, ýazan ok şular. Ine şul adam gördüňmi näme ýazdy? Yani derrew şeýtdi de ýanky ikinji tetre geçdi. Ýazan kişi bolýar. Ünsverin vatandaşlar ýaly. Ine şula ýaly diýdiň, näme ýazýar? Ine şula ýaly diýdiň we şu ýerde häzir bir adam bolar, erkek adam. Sen näme ýazýar? Yani şey ýaly ikinji tetre geçýär. Bir tetre ýazmak üçin bir edil yarım sekund däl bir ýaz wagtyň diýär-de. Kino, şuna Allah candan. Şo görmegen bir utançlay. Ine maksatnamasyny men aýdýan men tanqid edýärdim ikisini. Birem prezident ýöne halk maslahatynyň başlygy diýip atlandyrar ýöne prezident. Siziň ne meýnamaňyz bar, ne maksatnamaňyz bar. Etjek işiňiz bilen diýsem, kitap çykartdylar. Şu kitaby eger biri elektron formasy bolsa maňa iýerin, men şunu gözläp ýörüm. Sen Ünsverin. Ünsverin. Men şunu tanqid etdim. Indi kitaby aldyryp görkezýär. Ba bizde halkymyz maksatnama ba Gurbanow ýanky näde ograýýar. Ine ba biziň maksatnama kitap hökmüne çykardyk. Maksatnama kitap hökmüne çykardyk, broşurka bolar. Kitap hökmüne çykardyk. Ine ba bizim prezident, bizim ba menem halk maslahatynyň başlygy, ine menem işleýär. Mümkin bir gün şuları işledimem başlar. Yani bunun ukyplar yok da bolmasa biz öz tanqidlerimizi başgaça ederdik. Bu bizim diýen zatlaryň umumanysa düşüp, yani detallaryny düşenok bolmasa biz şuları ýanky akiderdik ötüşü. Ünsverin Türkmenistany 2024-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ötürmeň we maýa goýum maksatnamasy. Gatowy içini bir görürs bilem nesip bolsa alybilsek birden tap bilsek hakykatdan hem ýene bir gede aýdýan Gurbanowyň serdara ine birinji gede men aýtdym maksatnamaňyz ýok. Maksatnama etdiňiz. Şu maksatnama gazetde, medeniyetde, metbuatda hemme ýerde ýanky informasiýa halka ýeterýärli peçat edip broşurlar düredip kioskda satylmaly informasiýa. Näçe? Sen transparent yani açık işleyecek bolsaň. Ine men şunu etjek diýip sen açıklama edip şonu uğruna işläp her aýda açyk olup bermeli. Eger siz maksatnamany düzenmeli bir ýat berenler ve şonu inni hem ýerde dağıtmaly, halka ýetirmeli. Halk bilmeli,
Şul kısan atalog näme edip ýör? Ha, şunu edip ýör, şunu edip ýör. Şu bolmalymış diýip şu düşünmeli. Şoň üçin şonu ýetirmeli şolar. Ki ýoksa islenin adam alyp bilmeli. Öňde de şeýle, bütün dünýäde şeýle. Ve inni siz her ay maksatnamaňyz barmy? Her ay atşod bermeli Serdar Berdimuhammedow ve Gurbanyň Berdimuhammedow mecliste tasdiklamaly şonu her ay. Dogrymy? Näme dogrymy? Kemçilik barmy? Ýokmy? Ine şurýan döwlet guruluşy. Döwlet guruluşy emire gelýär şonu etmek. Ünsen şulum ýazýan kişi bolýar ine şu gırdak ýazan okşul. Gurbany Berdimuhammedow barnam şu ýazan okdyn diýen adam. Siz ýöne boş gurulýar. Şu zalla ýazýan ýok. Men göreýin. Ulu hormatlanmayan Gurbany Berdimuhammedow. Siz bize kino görkezýär. Hatta men pikir etdim siz ýa-ni esas aktyor diýsem, siz esas aktyor däl ekeniň. Şol ýazýançylar aktyor ekeni. Şular her aýsy her aýratyn rol edip kino görkezýär. Näme sizi allap bolýar? Ýazýan kişi bolup ýa-ni bütün dünýäni güldürýärler. Şoň üçin bütün dünýä üstüňizden bolýar. Ýazan okşular. O zaman näme üçin dik turup ýazan oklar? Ýa dik turup ýazylsa, ýa-ni mektep sistemi, ýa-ni ýaş klaslardaky, başlanýyş klaslardaky mektep sistemasynyň güýçlü sistemi bar. Sizin tapan sistemaňyz dik turup ýazmaly. Ola svet soвершенства diýilýär. Hanço zatlar? Sizin güýjüňiz peterýär ýa-ni. Ine şuraya ýagdaýlar şuňaýdan hemme sözlerini 30 sekunda galan aýdyp bolýar. Hormatly vatandaşlar, şu ýygnanyňyz üçin köp sag bolun. Biz häzir şu meclisimizde Türkmenistanyň prezidentiniň we onuň kabinet ministriniň öňünde goýan maksatnamasyny tasdiklamaly. Siz şundan 15 gün öň alansyňyz şu maksatnamaňyzy, şu maksatnama boýunça soraňyz barmy, ýokmy? Ba aýdyn. Görmeli, ýa-ni ýanyna oturan sekretar zamyçaniýasyny, ýa-ni korrektirovkalaryny etmeli. Onuň maksatnama dol şekilde taýýar. Biz muny gaýtaryp iýereriz. Serdar Berdimuhammedowyň hökümeti, ýa-ni kabinet ministri üstüne dol işlerde bizim hemme beren belliklerimizi gözüňe tutup iýine berip şonu biz tasdiklar. Bolly. Egerde korrektirovka bolmasa, siz gördüňiz şu zatlary biz şonu tasdikleýär. Şu ýerde esas zatlar şul halka bolmaly zatlar şul şunu biz gözükçülük etmeli. Tamam. 1 minut 2 minut. Bir topar suw. Bular kino görkezýär, ýa-ni super kino görkezýär, ýa-ni ýazýar, ýazman bir ruchkasy elben oýnadyp bir ýa-ni näme diýsem, bular aktyorçylyk, dogry düşün. Aynan onu trofga çendirler. Ya çalın onu. Yani şu yal maskarçylyk Kezzap Berdimuhammedowyň alyp barýan halk maslahatynyň meclisinde şu ýalat bolup geçýär. Boş zatlar bolup geçýär, şonuň üçin yerlerde hiç ile ütköçükler ýok. Ýa ýokarda boş. Aşağı hiç zat düşmez. Boş zat düşer aşağı. Ýokarda boş bolsa. Şonuň üçin bulardan netije biz garaşmaly. Ine hormatly vatandaşlar, men size umumy ýa-ni bolup geçen zatlary ýuwaş görüň berdim. Inni biz ýuwaş-ýuwaşdan öz temamyza geçeli. Men size düşündirdim. Gurbany Berdimuhammedowyň Türkmenistanda edýän syýasy özgörüşleri hakykatdan hem öz meclisine ýolbaşçylyk edip başlady. Ona azıcık rol berip başlady. Eýem elbetde sebäbi soňky wagt ýygyndary ýa-ni doganlar gelip aýdypdyrlar. Serdar Çalşaly daýjan bizim külümüz çykyp barýar, biz biznesimiz ýatyp barýar diýse, ay men onu
Yani oňulen maslahatlaşypdyr, Serdar bilen sögüşipdir ikisi. Gaty sögüşdi. Serdar jaň edip aýdypdyr. Men arkamda işleyen ekeniň seni. Indi sögüşde, indi boyun alýa. İki ýagdaýda aýdyp bilýän men şuny. Egerde birinji Türkmenistanyň kryzysy bolsa, siz şu Türkmenistanyň kryzysyna getirseňiz, men şunu aýdyp bilýän. Başarmat diýip, ýani ýerine awtomat ýagdaýda geçip bilýän. Ýa-da men alyp barýan mejlisimiň 70% bölegi ýa-ki 3-den 2 bölegi ses berse, şunu aýyrmalyp impeachment berse, onu aýdyp bilýän. Başga variantlar ýok diýär. Ine şu ýagdaý. Hormatly watandaşlar, ine men size bir suratlar okudyň. Türkmenistanyň köýne WDNH, köýne ýarmyka ýanyna kioslar durýardylar. Şo ýerde telekeçiler şo kiostlary satyn aldylar, öz hususy geçirimini geçirdiler we ine şundan bir näçe gün mundan şo kiostlary ýykyp başladylar. Telekeçiler hiç sat diýmän, telekeçilere ýanky bir günden öňünden aýdyp aýrym goşularyňy bir ýanky ýyk kiostlary diýip. Bulara nede täze ýer berdiler. Nede şo güni ýykylýan güni bular administratora jaň edýär, ýolbaşçy jaň edýär, ýa kiostlary dolandyrýan hökümet tarapyndan ýolbaşçy jaň edýär. Ulum ýok Türk kanalyna. Ne şu ýaly telekeçiler arda edýär. Murada nägili kim aýtmaly? Näme etmeli bizi baýýar? Men her wagt aýdýan telekeçilere bütün dünya kuruluş sisteması var. Türkmenistan'ın şeyini olmalı, bütün dünyada şeyini. Her telekeçinin, her adamın bir argatnaşga diýen ýa-da bir golyan partiýasy jemgyýet gurulmasy bolmaly. Näme? Şu jemgyýet gurulma söz bilen, iş bilen, pul bilen, ýa-da maslahatlar bilen kömek etmeli. Şu jemgyýet gurulma, partiýa bolsun, aýalyň ýa-ki jemgyýet birleşigi bolsun, ýaşaň bolsun, tapawy ýok. Şol gurulma hökümetiň öňünde şol adamlaryň hem sesi bolýar, hem şol adamyň haky bolýar. Haklar talep etmeli, şol hökümete başçylar etmeli. Eger dese, opozisiýany gollanmasaňyz, onda biz sizi mundan beter güýçlük gollardyk. Biz sizi häzir gollar bilen dok, biz hemme zady özümize tutduk. Bize içindäki telekeçiler bizden gorkýar. Bize haşede biz şol gollap bilýän adamlardan, ýa-ki telekeçiler Türkmenistanyň raýatlar gorkýar. Bular pikir edýär, gurbany bir zat bolar, eder, Serdar ölçüder, özünden çözülür. Hiç zat çözülmez özünden. 33 ýylda gördüňiz, çözülüp gelýän zat ýokdur. Haçanla sen hökümeti kontrol etmeseň, bir düzgünçilik, korrupsiýa, talamançylyk, hökümetdiň öz güni bilen, hökümetdiň näden näme uğrap bolýar, ýa-ki ikisany ataloguly gorkudyp, ýa-ki ters kanun çykaryp, halky talamançylyk pullanlar ýa. Ine şundan korrupsiýa gidýär. Ya kontrol ýok halk tarapyndan. Jemgyýet gurulmalar tarapyndan kontrol ýok. Jemgyýet gurulmalar tarapyndan partiýalardan basyşlar ýok. Ine şu ýaly sistema gurulýar bütün dünýäde. Şondan şol işleýär, azatlyk we ýa-ki azyrlyk we haklar we adamyň azat hereketleri we şu ýaly bir kamçylyk bolsa diňe ýa-ki telekeçi ýeközi galan nokta bir topar gurulmalar galýar. Ine şu ýaly işlenýär. Men size öňkü aýtdym, bizim bir watandaşymyz Türkün elini işleýär. O aý şu öýe gaýtjak diýip bir näçe ýyldan bäri aýdýan ekeni, bir günem patron oturtdy, haçan aýdýan? Aý bilemok ýöne gaýdýar, häzir nime diýär? Sen bir partiýany golýarmy? Ýok. Senin bir partiýaňyz barmy? Ýa-ni şu rejime gaşy görüşýär. Ba, sen şonu golýarmy? Ýok. Şonu golýan barmy halkdan? Ýok. Asy näme diýjek golýar? Mümkin näme? Ine men telekeçi, men Türk adamy, men plan partiýa kömek edýän, golýan, duşýan, pikirler maýan, problemalar maýan, şolar hökümete ýetirýär-de görüşýär şonu. Şeýle men haklarymy gorýan. Asy öýe gaýtjak bolup, öýde de haklaryňyzy aljak bolsaňyz, siz näme etdiňiz? Özüňiz etmediňiz, partiýalar gollamasaňyz, näme bolsun bu zatlar? Oň bir ýürüýte prosedurasy bar. Şonu düşündürüp bolun, ola adam maňa jaň edýär. Murada, men patronum şeýle diýdi, dogry şol. O dogry diýdim. Biz bilmändir. Men ine öz goşanymy goşak her aýda öz alýan aýlyjymdan ýa-ki bir kiçik bölegini goşak. Sag bol diýdim.
Ini düşündü öyle. Siz ayyan telekiçiler. Bize sizden pul verek. Bize sizden gol olur. Niye gol etmeyen olsun? Ananın Türkmenistan'ın telekiçileri eğer birleşeydi ya da daşınaklar ayrıtın birleşeydi biz 3 ay varman şu rejimi ayrıyaz. O zatlar yok. Her kim öz güncağı bilen ağırdan ağır güne geçiyedi. Yani ki yok orada umumi distans alıp problema seyretmeyen şun çözümünü tapman kizcik yani ki şu problema çözüp iyeti bundan beter problemlara duş seyde var oluyor. Yine bol geçen hatlar. Men bir neçe suratlar size görkezeyim vatandaşlar. Ya bir minut. Şol nimenin yıkılışını. Neferin, şul köne yarmarkadaki, yani VDNK diýilen yerde kim aşgabatda bolsa bilýändir. Ine şöyle duran kiosklar. Ine men indiki suratdan görkezeyim size. Şol kiosklar ýykylýar. Şu ýerde her kioskyň öz bir nimesi bar. Yani hususy eçilikdäki adama hususy eçilikde şu kiosklar saklaýar. Neferin, vatandaşlar. Şol kiosklar ýykylýar. Ne şul telekiçiler ziren ya muradaga ine bizim pul berip saklak gelýän adamdy öňüm ziyatka berip şunu saklak gelýärdik. Şunu alana da ziyatka berdik. Her aýam nırklaryny berip durus. Oňdaşyndan polisler gelýär talya, oňdaşyndan pajarnik diýdi. O geldi, bu geldi. Ýöne talap ýatýarlar. Inni son kıymet alýarlar. Biz niýe gitmeli, näme etmeli, kime näherliklerini bildirmeli diýip aýdýar. Birinji bilen prokuratura bar. Prokuraturada jalb edin. Näherliklerini eger prokuratura sizi kopsa, ombudsman bar. Men gelecek ýa-ni nimelerimde görkezem şoň telefonlaryny datlaryny. Şu ombudsmana siz ýazyn hat. Eger olum kömek etmese, şoýda onuň bölümleri bar. İstenik bölümine ýazyn. Men onam görkezem gelecek videolarymda. Ýazynda iyi berin, ine şu ýaly men dokumentlarym, men hususy eýetjek takladym. Şonu yıktılar, bozdular, ayırdılar. Men niýe gitjegimi bilemok, näme etjegimi bilemok. Men hakymy gormana kömek edin. Men prokuratura ýülendim, jogap ýok. Ombudsman ýülendim, jogap ýok. Ya bize berin, bize de şonu ýa-da siz edin. Tapam ýok. Ine çykalgan. Hormatly vatandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edeli. Ine Türkmenistanyna häkimeti almak üçin 4 tane topor bar. Häzir öz arasynda gidiş bular. Birinji topor. Iň güýçli topor şuň kunna. Ýöne her gün ýanky güýçler ütkep duranlar. Bul şu toporyň ýolbaşçy Gurbanuly, şu topor kim ýerýär? Gurbanulyň Serdan hökümine goýan adamlary Gündok Diýip diýdi, Durduliýew diýdi. Şoňa meňe şu adamlar Gurbanuly wepaly adamlar, ýegenler dogonlary gullawatdan başlap hemmesi şuňa ýerýär. Dogonlaryň äärleri ýa gaýyn topory Gurbanuly ýakyn adamlar. Ne şul topor ýene de revanş edip gelip ýene de hökümeti basmaljak bolýar. Häzir hökümetde açyk çekildiler. Indi şul Gurbanulyň gorýan ahranyň başlygy Kemal hem terdary hem Gurbanulyň gorýan. Diýmek Gurbanuly hem terdary kontrol edýär, hem ýanky döwlet kontrol edýär terdaryň üstüne. Öz ahranyň üstüne. Serdar ihtiýarsyz adam. Şuň kunna dowly prezident haklaryny eýelep unup bilmeýän adam. Sebebi muňa prezident haklaryny ýardynyň köprägini Gurbanuly özü bilen ýa-da muňa beren. Ne şu topor mümkin gelecekte, yakın gelecekte Türkmenistan'da kıyıslar edip yürüytü. Yeginler häzir ılgap ýolar ve Türkmenistan'ın içinde kıyısında peydalanıp, yani Serdar'ı ayrarlar. Buna başka bir yere, daş yere ona da İngiliz dilini bilýän diýip predstavитель koýarlar, şöyle de çüýrar öňe ötünçe. Ve Türkmenistan yine talap ýörärler Gurbanulyny getirip. O da canım
Açık hareket eder de biz onu yıkarız. Son Hacamarat diyen beyle kezzap alar yolu. Ya başka bir yerini alır da Türkmenistan teyze dinastiyaga çıkar. Ne şu maksatları. İkinci topor Türkmenistan prezidenti Serdar onun gayin tarafı. Onun içine Hıdırov, Muhammed Hıdırov diye Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrinin yol açtı. Onun içine İcet'in yani kardeşleri ya bu Serdar Berdimuhammed İcet'i ve onun kardeşleri. Yine şu bir topor. Şunu hazır güçlenecek koyalar yöne kurbanı bir noktalara yok. Lütfen hükümetin içinde hükümetin vazifelerini bulup yankı bir oyuncak yani unut başladılar. Öz aralarında kılışıyor. Serdarlığın kurbanının kılışanını siz görseniz din görürsünüz. İkisini hem kovardınız. Şu yani şu hükümeti alacak olup kılışıyor. Kurbanının Serdar dini yıkıtak oğullar. 3-4 tane ayal var. Yetişen oğulları var. İstenik vakti olur hep biliyor. Bunlar. Şunun için Serdar'ın yağdayı katı oluşuk. Eğer güçlenmese onu ayırırlar. Yine üçüncü topor Kurbanın Serdar'a yol vermedi yani MHM kuluğuna işleyen Yalkap ve Mergen'i getirip ahrana çok olup yani öz pozisyonu ahranada güçlendirecek oluyor. Yani her günü Türkmenistan'ın esası spesiyal meselelerini Türkmenistan'ın prezidentinin ahranası yani Kurban'ın koyun adamı Kurban'la Serdar'ın ahrana ediyen adamlar çözüyor. Gidip günün ministri çökür diyorlar ya MHM ministrini çökür diyorlar ya da polisini ya buyruk veriyor. Ahranası. Yine şu yani ahrananı güçlenip Serdar'ın yani hiç şansı olmadı yani. Serdar kontrolü saklayacak olup yine Kurban'ın hareket ediyor. Yine üçüncü topor hukuk koyan kurumlardaki topor. Bunun içine polisler, polis işi ofisiyerler, MHM ofisiyerler, harbulundak ofisiyerler giriyor. Şularım yani şu Kurban'ın Serdar'ı tutup cinayete çekecek koyan adamlar. Şu toporların içinde de bir neyse toporlar var. Şularım görüşüyor. Yani şular kim getirir, opozisiyanı getirir mi ya öğünden bir yerini sayılar mı bellisi yok. Yani şularım görüşüyor. Halk bilik koymalı. Üçüncü topor men şu topora bir yüzlenözüm geliyor da innen beylek Kurban'ın Serdar'a inanmam. Şunun yani Dubai maşgaladan çıkardılar. Siz barlap bilirsiniz. Şular inni kaçmak bilen. Hatta küçük biznesmenlerden duşup sorudan pul alıp ya kezaplığını devam eder. Neyse köp pul yığınap kaçıp bildiler. Şükür ederler. Bular krizin sonku derecesine çelli oturmalılar. Bular ömrünün hata ediyorlar. Biz çıkılmıyor. Hayhi adayda halk kalıp başlada derro açarlar. Yine şu yerde havas olur. Şu yerde opozisiya var. Şu yerde yani halk kadar. Yine şunun için size yüllenen Serdar'ın küçük jet samolyotunda size yer yok. Kurbanlı samolyotunda size yer yok. Siz yıkayı tek özünüz kalırsınız. Sizi halkın üstüne hücum ettirip, sizi ulanıp, sizin ellerinizi kanı bulap kaçan adamlar size kömek etmediler. Siz halkın önüne cevap vermeli olsun. Halk diyenim eğer çalışmaları olsa halkın vekilleri gelir. Halkın vekilleri öz yani management'ın dödürlürdü. Arası adamı belirlerler, olur siz derinlerler. Şu zatlar bolmalı yani. Şu gün halka koşulup özünüzün halk gülendiğinizi görködün. Öz pozisiyanızı bildirin. İnanmam şu ikisam kezabı. Kaçyalar şular men aydık gelyen. Hazır biz pika geldik. Putin hazır o yerde Putin'in öz probleması yeterli. Navalny'nin yani cesedini korkup berdi. Onun da gücü yok. Onu dayanmam. Bunlar Putin var arkamda deyip siz ağlap diyorlar. Putin hiç edilmiyor. Halk hazır burada dedi. Hazır Türkmenistan'da güç halk olup başlıyor. Gün günden halkın gücü kalıp oturuyor. Şunu yıkılın. Sizin yıkılmalı da adamı. Siz halktan çıkan, siz halka hizmet etmek için alınan adamlar. Kurbanlığı arkadaş şehrin kuracak diye bütçeden bar pulunu top kuruluşun üstüyle pulları uğurlar. Yani Türkmenistan kıyısa salar. Kurbanlı ve Serdar bizim geleceğimizi yok ediyorlar. Kurbanlı ve Serdar halkına hiç vakit kömek etmez. Dine tağlarlar. Tağlamada yaşap bile noklar. Onu bir yerden giydiz almalılar.
Kim ma? Halkı var, halkın tebi baylıkları var, tebi baylıklarının yerine pullar var. Siz dine şunun bandit schemasını korumak için saklanan adamlar. Kıyınansak da şovuna geldi Türkmen devleti, mafya devleti. Siz hem şu mafyanın vekillerini başladınız. Türkmenistan'ın hukuk koruyan kurumları en korrupsiyalaştırılan mafya oluyor. Biliyor musun onu? Hekimlere kurum ne demek? O yerli mafya. Yani şu yani yağday sizi dine kıynaştırıyor. Şunun için halkın tarafına geçmesi. Dördüncü tapar halk ve opozisyonerler. Halk o odun içinde kaynak dur. İnne Aşgabat'ta yaşayan adamların hemmeti bollu, tutuluş kezzab, öldürecek deyip yani topar olup aydiyalar. Şunu yığınlaşmak yani ruhsat vermedi de gizlenip yığınlaşıyorlar. Şol ikisinin atalığı Türkmenistan gu kıyısı sallılar, bunu Türkmenistan'ı gu batırdılar diyorlar. Hem Mehmet kalmalı diyorlar, bollu inni yetik diyorlar. Şu Aşgabat'ta diye. Ön velayetle diyen o inni Aşgabat'ta diye şunu. Yurdun içi ot diyorlar, halk atalığından doydu, inni dine bunlar ölecek böyle halk. İnni hukuk korucuları informasiya vereyim. Atalı oğul Dubai'ye kaç gidiyor, eyyem o yerde kaç vatanlığı diliye. Şöyle her hil varyantlar olup binaları yani satın alıp geleceğini kuruyorlar. Eyyem maşalarını çıkardılar. Eğer iyiden iyi şeylerinizde Kur'an'ın yerden kaç gidiptir deyseler, gen görmem. Siz reska pozisyanı ütköseniz hiç oluyor. Her pozisyanı ütkötmeli. Banditlara kulluk etmeliler. O banditler halkı talıyor. Sizin koşulup sonra halkı talamalılar. O anık. İnni Kur'an'ın serdar kaçıp gitse, siz halkın önüne yeke özünüz kalarsınız. Kur'an'ın ve serdarın samolyotları hemmeniz sığmayamaz. Hukuk koruyan kurumlar. Sizi akıtmayalar. Siz son olur talarsanız, kaydıp sizden siz yani şoların giderseniz, şu yerde siz olur talarsınız. Şunun için sizden korkuyorlar Kur'an'ın serdar. Siz o yere akıtıp, o yerde problemi önüne ettirip neyme gerek? Taşlak gidiyor, kaç gidiyor. İndi sizin ıkbalınız dine size bağlı. Kurbanlığa bağlı, serdara bağlı. Şundan başlap, siz özünüz, her bir ofitser, hukuk koruyan kurumlardaki işleyen ofitser, özünü çöğünlenmeli. Men neyme diyen, neyme koşulmalı, kimi kollamalı, kimi hizmet etmeli, men konstitusiyon borcum neyme, şu da hatları öğrenin. Halka yanaşın, halka kömek edin. Yine halk koruyan, hukuk koruyan kurumları aydiyan. Sizi gizcelep, halkın üstüne sürdüler. Halkı sizin üstünüz bilen ezdiler. İnni atalı oğul kaçaysa siz halkın önüne ulu cevap gerçekliği yani cenayda çekilersiniz. Şunun için her sizin etmeli işiniz maksimal halka değişli yani halkın kanunlarını berca edip halka değişli kömekler etmeli. Tutsak etseninden bir o yerde bir yerde çıksa bolyalay deyip yani sıpaçlık koyurmeli. İzolatora akıdip edermeniz okuyup men haramdağı saklap deyip men haramları saklap deyip övünmeliler. Ol vakt geçti. Türmelerdeki nadzeratçıları, türmelerdeki spetsnaz'a yani kimi urun mu olsanız, kimi ellen mi olsanız cevaba vakt gelip başladı. İnniden beylek ellemen hiç kimi. Urman, giyip tağlaman, inni düzenin, inni birden hükümet ütköse size cenayeti işler tayar bu. Qaytip mehrini okuyun, qaytip adamçılığını okuyun. Yani esasen yine Kur'an'ın serdar Berdum Hamedov aydiyan. Hazır biz siyaset tutsaklar boyunca ul işler geçirip duruz. Eğer de siz Farhat Meymankuliyevi alan birden bolsanız, onu birzat eden bolsanız, bu torda sizin ki Putin'in gününe düşüyemez. Putin Navalny'ni öldürüp cesedini vermeli. O bütün dünyada teyaret sikl sanksiyalar, teyaret sikl güreşler kaldırdı öz karşısına. Siz şuna koşulursanız derrew. Sizin ne koşulunuz var, pulunuz var. Siz edil süpürüp giderler. Halkara kurumlar, halkara cemiyet kurumlar, halkara devletler. Siz süpürüp gider. Men gönayacağım. Biz katı ünsüretli serdiyaz
Türkmenistan'ın içinde türmelerdeki siyah tutular daki adamları siz amnistiya çıkarmalı. Esasanın birinci olup Mansur Mendiyelov'u çıkarmalı. Siz urup alanınızda şonu urup ayağını dövdünüz. Şu türmedeki vakti ayağı çüyredi. Edil Navalny'nin gününe düştü şu Mansur Mendiyelov. Indi siz koyuyorlar şonu. Şonu bir zat bolaysa, Huday saklasın şonla öleyse, siz Navalny alı Putin alı gidiyemez. Yine gönü. Yine Kur'an'ın serdarının durmuş şeyli olur. Yine Aşgabat'ta ve Aşgabat'ın daşına yaşayan tüvürünler, adımlar edilönyen. Hormatlı vatandaşlar. Türkmenistan'ın geleceği size bağlı. Siz ölneyliklerini gürköyüp hekimlere varmalı. Önünüzde çörek yok mu? İş yok mu? Çağlığınızda pasobiyetin yok mu? Çağlığınızda iş getin yok mu? Günü hekim yanına varıp hekim Kurbanlığın yerde представители. Şondan talep etmeli. O şu yerde hocayınçı ve yerler satıp sizin para alıp hizmet gezmeli adam da size hizmet etmeli adam. Kurbanlığın borcunu paylaşıp size hizmet etmeli adam. Talep edin. Üşüp barın. O varın. O da şu yankı gıyırlayan ayarlar var, erkekler var. Alın şolar bilen barın. Polis emheme kulluklarına aydan, halk nägeliklerini billerine, egerde durup, birden vurup, öldürüp ya bir zat edäýseniz, inni biz başgaça işler. Mundan beter bolur size, sizin ýagdaýyňyz. Görürsüňiz. Şoň üçin şuraya halk gelenler sypaçylyk edip, gyra çekilin. Halka amortizirovat eder ýaly içinde gahyryny çykar ýaly mümkinçilik berin. Bermeseniz vzrif var. Görürsüňiz. Sizi gözlerler, köçe gözlerler. Emhemeni, polisleri köçe gözlerler. Tutun yerine de vurup ölürler. Yani siz böwet bolup dursaňyz, siz halky taýlap, siz halky şunu getirdiňiz. Gurbanlylar. Ola oğurluk bilen. Siz aýa sizden böküp, onu hyzmat etjek bolup böküp halky şunu getirdiňiz. Ine şu ýaly ýagdaýlar şu diýişim ýaly Gurbanly görkezme berýär. Serdar görkezme berýär, üýüşmek bolanok. Eger toy mekanlarda toylar bağ bolsa, toy gutorugy derli adamlar dağlamaly. Yani toylar az bolmaly, köçelerde oturuşlar aýryn, adamlar oturmalar, üýüşmeler, kafe, restoranlarda üýüşmeler diýip halktan gat gorkýar. Bular näçe saklanmaly, şonça köp pul oğulacak bolup ine şondan saklanýar, bolmasa gaçyp giderler. Hormatly vatandaşlar, ine men size gıýytgaça täzirlikler aýtdym. Size diýjek bolýan adam, inni Türkmenistanyň geljegi Gurbanlyň serdarynyň eline de. Türkmenistanyň halkynyň eline. Haçana çel daşyna gidip işläp, eşek ýaly, gul ýaly işläp, pul gazanmaly pulumuzdan kiçik bölümini gazanyp Türkmenistan saklap, Türkmenistanyň prezidenti derek ýa sosial maddi problemalarny çözüp, maşgalaryny saklap, aç köşüşdirip, ýa günümüzi kyn görüp oturly. Haçana çel daşyna ölüp yitip gitmelidir. Nähemçe biz daşyna ölüp yitip gitmeli, şonu aýtsaňyz. Nähemçe bizim jeterimiz daşyndan almaly. Nähemçe biz awra Türkmenistanyň içinde ýaşap, maşgalalar çağırıp, gowunup, işläp, hormat goýup beýleke ýaşamaly. Häzirini hemme zat dini bizim elimizde. Şoň üçin näliklerini bilirin. O ýerde bir ýerde haklaryňyzy gorap başlaň. Aydın çekinmeň, içinizde saklamaň. İçinizde saklasaňyz rak bolarsyňyz. Ya strese düşýäňiz, strese düşýänizde ýa-ni organizm nimetinden immunitetinden gaçyrýar-da kesiller joşup başlaýar. Oturma. Aydın, duşun. Sen döwlete garşy zat edeňok. Sen halkyň ýagdaýyny aýdýaň, öz ýagdaýyny beýan edýäň. Döwlet watan näler? Döwlet yani döwletdäki işleyen adamlar, döwletdäki portretler, binalar, wezipeler bu watan näler? Bu Türkmenistan näler? Bu Türkmenistana hyzmat etmeli adamlardır. Şoldan gorkmaň. Polis görýäňmi köçede, emhem görýäňmi? Bu awtoritet däl. Bu bize hyzmat etmeli, bizim haklarymyzy gorumaly adamlar. Doğru düşünün. Biz oradan gorkup, ol kanun bolsa gorkup awtoritet ýaly. Yok. Kanun boldy mu awtoritet däl o. Derrew ýa-ni daşyna geçmeli.
Biz kontrolü saklamalı hükümeti. Biz hükümeti bir kançılık ettirmeliler. Hiç yerde. Adaletini talep etmeli. Sen adaletini talep etsen ne mi? Turmamaz yani. Yok. Sen opozisiya değil. Şoň için biz adaletini talep etmeli. Biz adalet için yapışmalı. Bizim adalet Türkmenlerimizi görkezmeli. Hormatly vatandaşlar, men şunu bilen öýle fikir muhtaryan, sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk, bagtly ýaşamak çağlaryňyz bilen we täze Türkmenistanyna sizin arzuwlaryňyzy ýerine ýetip şo ýerde ýaşamagy arzu edýän. Indiki geçmişler çelli sağ olun, hoş. Hormatly vatandaşlar, şunu ýene bir gepleşigimiz bar. Yine o gepleşik soru ve cevaplar şo ýerde siz öz soruňyzy berip bilerdiňiz. Bizim gepleşiklerimiz dürlüdür. Käwagt biz diňe gurrun berýäs. Biz jogaplar beremdik. Ýöne ýürüýte gepleşikler bolýar. Soruňyza jogaplar diýen gepleşikde biz sizin soruňyza, ýa-ni kommentariýa diýen soruňyza jogap berýär. Ýa-da başga videolarda, videoň aşagyna kommentariýa ýazan bolsaňyz şonuňa jogap berýär. Hoş onda sağ olun. Indiki gepleşikler çeldi. Sağ olun.